Nurhal Memmedowyň "Senin gözleriňden gitme ýok" diýen aýdymy. Aýdyn Atagelli Garýagdyýew. Maňa seniň gözleriňden gitme ýok. Maňa seniň sözleriňden gitme ýok. Seniň ýüpek güýjeleňde, seniň aýdym gündüzüňde. Bu dünýäde soňky sen, seniň gaýgym gusaga baglyme. Men demin sen bolsa ullakan asma. Saçlaryň nur edip üstüme dökýär. Emma düşün. Düşündäle. Şeýle gün olur. Saçlaryň nur bolup üstüme ýagar. Zemin aylanıp dur, oňa sügeräm. Hiç bir güýje oň ýolun tutma ýok. Dünýäň her gülünde men seni görýän. Şonuň üçin bu dünýeden gitme ýok. Şapakda görürün ýangagyň alym, gijede görürün ýangagyň har. Men bir gyzda gözlerimi, men bir gyzda sözlerimi. Sinla yapraklaryň ýerinde deri, onda seniň göz ýaşyňy görerim. Üçün bu dünyada gitme